10 yaşa yetmenken edil bu dünya. Çağa toğlanıp oyna vermeli. Ovan ortasından geçen mesui eşikli eşiksiz boyla vermeli. 18 yaşta edil bu dünya. Gaydlar minki deyip geple vermeli. Gün-günden ütköşük gelen günler bir-birinin izine seple vermeli. Adamlar, 35 yaşta kan kedil bu dünya. Arkana alada yükle vermeli. Uzak yola düşün, yolakçı deyin, yetecek mendilini çakla vermeli. 50'in halkımınla kedil bu dünya. Entekler yaşını yatla vermeli. Fücüller bilen başagay bolup yıllardan yıllara etla vermeli. 70'den geçen son kedil bu dünya. Kalbini peklige oyka vermeli. Ögüdünü verip yaş gelenlere şerişe başını yayka vermeli. Şeydim, sallançaktan sonku demeçin günleri arkanda daşa vermeli. Asıl mun kedilsiz günü yok iken, munna kedil edip yaşa vermeli. Ada yon bir döwür 2014'te monnaşdy. Gora meni 40 yıllıkta zatdy, ukapsyna ýaşa. 10 ýerden soň ada berjek bolsa gora meni. Toy eýe dütdüm ýaşana. Oo. Gözellen huyri bir topak dol. Sen gözellen huyri sni studiyada şunu görkezekdim. Stajyny. Sen gözellen huyri men aşyklaryň biri. Sen hemme gyzdan faýlanýan sebäbi kellen fyr ditdim. Şu ayalın diyen ne diyenlere näme diýerler ýa aýtdyň ha. Hele gullyarlar. Orda ayalın diyenden çykmaýanlar. Ayalın diyen etmeýänlere näme diýerler? Ejeme gullyarlar. Beýam adam bolýar. Onuň oğlum erkek bolmaly, oğulsyny sorar şu kaka erkek dip kim aýdylýar diýär. Men hem aýtdym. Erkek dip maşgalan iýdirýän, giydirýän, saklayan, gorayan, maşgalan, dayanyan adamsyna erkek diýler diýdim da. Uljoglum ýerinden turup urra diýär. Menem näme bol diýdim. Menem ulalım diýjemi ýa erkek boljak diýär. Ýan maşgalan diýär, iň gowy ejengdir diýär. Oňum näýilin kakynda sorady. Onun toyda biri, onun bir oğlan öýlenip turka toyunda neme diýipdir da, bäkde atama enem ally diýär. Kakymam ejem ally. Indi menim ýat birini öýlenip turun diýär. Esdi. Şaýar tugaýdym. Oň üçin ogul gydyň ýatça bolmaz diýär ama atamatamaz. Ejem maňa düşünýän ýok. Tutun işim däl oňuny hile bilen ýolalýarlar. Orun ýok, gaýrata dogma. Ejem maňa düşünýän ýok. Bir ödünü bilýänler bar. Her bir işte behwi darap, ýürek bagryny dilýänler bar. Ejem maňa düşünýän ýok. Duşman çykýa dost diýenim. Iýen nanyň depeleýä bir taçakdan du diýenim. Ejem maňa düşünýän ýok. Sözüm ketä çekýänler bar. Töhmet atyp insanlaryň çygyryndan çykýanlar bar. Ejem maňa düşünýän ýok. Aladalam ağaçta çenden başım tipap bir dileget hayır tapyan ellerimden henglep giden dertlerimi eğitip bilecek sen yekece bu dünyada maňa senden başga düşünýän ýok ece. Mehriban käbelemizin ömrü dokpan zanyda oldum.